atyşdyryň. At, aý kim näme bi? Aw, how! Näme boldy, näme boldy? Näme boldy? Näme boldy? Ine toý näme boldy, näme boldy size? Düýe geçdimi? Düýe däl, Atajan geçdi. Sen özüň bir naharlara seretmeli. Düýe, düýe soýmaly, düýe. Bular bir-birini kowalaşyp ýörler-aý, nägilaý bular-aý bi? Ine toý sowmaly adamlar men şulara seredip bar arkaýyn şu gezek gullan tutjak diýip bara baý baý bulaň bara eglenip duruşlaryna sered-ä. Aý naharyň hemme zatlaryny bolrak atyşdyryň. Şu gezek görlüp-eşidilmedik toý bolmalydyr eşidýäňizmi? Şu menden ýekeje adam närazy gitmeli däldir. Hawa-aý giden ana bezegler görýäňmi ony? Aý şu gezek bar ähli toý birikdirdim. Ýaş toý, diş toý, galpak toý. Şu gezek elimi açjak. Hemmesini bara sergi etjek şu gezek. Hawa, hawa, hawa. Hany geçiberiň onda, geçiberiň. Ozleje gelýäňizmi? Gije aýlanyp gelýäňä myhmanlar alyp tör birleşip otyrlar. Otur bile gideli gidäýmegin diýip bela garaşdyrdy çyksamam eýýäm ýok. Wiý, Nurymy? Hawa. A geldi-ä ol. Oturyber diýdi, meň ärimiň jigülisi bar, jigülisi bilen bile gideris etdiren bolýar. Hä. O çyksamam eýýäm gidipmi nämemi, geldimi şo? Nury geldi, ýöne adamsy bile bile şo taýda oturandyrlar indi barsaň. Hä. Barjakmy geçireýinmi? Beýtmeli-ä, beýtmeli-ä, öňünden aýdaýmaly-a. Hawa, hawa, aýdyp, söz berensoň ol taşlap gaýtmaly däl eken. Barmaly ekenler-dä onda. Garry adam beýdip heläk edip durmaly däl-ä. Şony aýtsana, baraýmaly ekenler-dä. Näçe gün öňünden maňa aýdyp, aýdyp bile gideli, bile gideli diýip. Wah-eý, kösäýipdirler-dä. Onuň äriniň özi gidibermeli eken-dä, Nurbibini alyp gidip ony. Hawa, şony aýtsana. Geldim ondan soň Nury. Nury geldi, ýärem geldi. Ana ýärim murty palta kesmez. Ana otyr. Görýäňmi tör bezäp otyr. Aý-ow, murt dogar bardyr murtda. Hawa, hawa. Geldim ondan soň. Geldi, geldi şo Nury. Utananogamy şony şeýdip däni taşlamaly Ýok, taşlap däl-ä. gaýtmasa bolanok oň ýöne. Gelib-ä geldi ol ýöne. Geldimi şo Nurbibi? Ol neje? Şo geldi Nurbibi. Nurbibi geldi. Näme Nurbibiň adyny tutsam ýöne iki ýaňa gatnap byzbydyklaberýäň. Ýo näsinji aýlawa gitdiň-ä geldimi Nurbibi? Nurbibi geldi. Ana otyr Nurbibi. Töri bezäp otyr. Erteinmi ýanyna? Adam Ýa ýaly özüň ýöne. barjakmy Nurbibiň ýanyna? Erteinmi ýanyna ýa özüň barjakmy ýanyna? Nurbibi geldi. Geldi Nurbibi. Nurbibi geldi. Geldi Nurbibi. Barjakmy ýanyna ýa özüm erteýinmi? Waý, Nurbibi geldimi diýip soramda tans etjek bolsaň, häli gelerdim men. Heý, waý, waý. Ýaman gowy tans edip dursuň-a. Ýok, geldi-dä Nury, ol neje, geldi-dä. Öz toýuňda tans edip durmaly däl, halka tans etdirmeli. Wah, olaram eder bir maý bolsa, şular. Ýöne adam ýaly şo Nurbibiň gelenini gelmänini aýtsaň bolýar-a. Men şo Nurbibi geldimi diýip soraýan-da. Ozleje. Geldim ondan. Ozleje Nury geldi. Geldi Nury. Nury geldi. Ana otyr adam bilen ýalpyldap. Senem barjakmy şoň ýanyna? Ärem ýanyndamy? Ärem ýanynda bileje otyrlar. Ana biz murtlak murta palta kesmez ana otyr şoň ýanynda. Ozleje geldi. Näçe ýyllap bile oturan bir gatnaşyp ýören goňşyňy bile gideli diýip soň taşlap gitmeli däl-ä. Şo gelmedik bolaýmasyn geldimi şo. Şo Nuryby geldi. Ýör gözüňe görkezeýin. Ana otyr Nuryby. Ýa indi men oýnajak we meň başga adamam ýetgä. Nuryby geldi. Ozleje Nuryby otyr ana ýalpyldap. Senem ýanyna barda ýalpyldap otur. Beýdip kyn görýänem bolsaň äkiderler häzir. Näme geldi. Ow estapyra gözi halasyndan çykdy muň. Özem dym gyzyl bolup otyr. Maňa seret. Adam ýaly geldi diýip düşündiräý. Hä adam ýaly. Nury geldi. Ozleje Nury geldi. Ha ana otyr o taýda. Ha özi otyr. Ýör erteýin ýanyna. Bäribire bilemi. Bileje otyrlar. Ýör ýanlaryna erteýin. Beniden taşlap gidibermeli däl-ä. Ýok onda hijem taşlamaly däl. Ol ine bilen däldir-de. Ýör Ozleje erteýin. Geldimi onnoň şo. Nury geldi. Geldi Nury. Nury geldi. Nury geldi. Geldi Nury.